Türkmenistanyň Senatçylary we Telekeçler Birleşmesiniň agzasy bolan Nur Harit Nişanly Owadan ülke hojalyk jemgyýetine zähmet çekýän işgärleň ýadygsy tagallasy bilen öňürilen azyk önümleri özleriniň ýokary hili we tagamlygy bilen halkymyzyň arasyna uly istige eýe bolýar. Dünýäniň ösen tehnologiýasynyň iň kemil enjamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ýylar tarapyndan köp isleg bildirilen azyk önümniň durly görnüşlerini öndürmeklik ýoly goýuldy. Häzirki wagtda bu kärhanada ýylatyň köp sarp edýän günnelik önümleri bolan maýonez, mesge ýagynyň ornuny tutýan ösümlik ýagyndan alynýan spret önümi, sary ýag hemde pomidor üňmeci öňürilýär. Önümçilik bölümüniň bäşte gije günnüziň dowamyny işledilýär. Önümçilik kuwaty ýokary bolan bu kärhanada taýýarlaýjy, garyjy, beşirici, gaplaýjy hemde Harit Nişany ýemleýji bölümler bolup, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usulla dolandyrylýar. Önümleri 400, 500 hemde 900 gramlyk owadan gaplara gaplanylýar. Mundan başga da öňürilen ýokary hili mesgäniň ýürüti taýýarlanan uly gaplara gaplanylmagy bellerlikdir. Owadan ülke hojalyk jemgyýetine dünýäniň öňde barjy ilminiň gazananlary esasyna ýürütileşdirilen barlakhana bolup, bu ýerde günnelik öňürilen önümler hil gözegçiliginden geçirilýär. Barlakhanada azyk haritlarynyň ekologiýa taýdan arasy bäsleşlige ukyply haritler dygyna güwa geçilenden soňra ol haritler ýurdumyzyň sowda nukatlaryna ugradylýar. Önümleň ýurdumyzyň ähli welaýetleriniň şoň ýalam paýtatymyz Aşgabat şäheriniň sarp edijilerine täzelik bilen gowşulmagy üçin kärhanada ýürütileşdirilen awtologlaryň bir näçesi hereket edýär. Kärhanada öňürilen önümleň çyýmaly güneşli diýarymyzyň ekin meýdanlaryna zähmetser babadyhanlarymyň päk zähmeti bilen ösdürilip ýetişdirilen gök bakçy önümlerdir. Häzirki wagtda kärhanada 120-den gowrak işgär zähmet çekip, işler iki çalşykda alınıp barylýar. Bu ýerde işgärleň sazlaşykly we ýokary öňürjilikli zähmet çekmekleri üçin amatly mümkinçilikler bar. Kärhananyň zähmetser işgärleri geljekde önümniň täze görnüşlerini öňürip, halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrmakda döredijlikli gözlegleriniň öz miwasini berjekdigine bolan anam bilen zähmet gadamlaryny barhabatlandyrýarlar. Güllep ösüşleň aýdyň ýoluna düşen diýarymyzda azyk bolçulugyny döretmekde. Beýik maksatlar özlerine hemra edinen kärhananyň agzy ber, hemem zähmetser işgärleri päkim paýhas ummany magtumul Pragy ýylynyň häzirki günlerini tutan ýerli zähmet çekýärler. Ýurdumyzyň telekeçilik pudugyny ösürmek barada edýän taýsy tagallalary üçin Owadan ülke hojalyk jemgyýetiniň zähmetser işgärleriniň türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler.